Salam mehriban adamlar. Bu edekken biz size köpüğünüzün halymaňyzyň esasynda hakiki bolan bir waka bardy video çıkardyk. Eger bilýän bolsaňyz, bize köp aýdylýan zatlary öz gözümiz bilen görmän, öz kulağymyz bilen eşitmän hakikat öýdüp inanýarys we şoňa görä netije çykarýarys. Bu bolan wakada şoňa degişdirek bolup, ol bir gyzyň Kakasyna bolan wepalylygy baradadyr. Onda ol şeýlerak bolýar. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Hawaii diýen ýerinde Diana Kim atly bir gyz näçe ýyl mundan ejesi we kakasy bilen ýaşaýardy. Näçe ýyl mundan diýmegiň sebäbi onuň ejesi bilen kakasy aýryşýarlar we Diana ejesi bilen göçüp gitmeli bolýar. Başda kakasy gyzyny görmäne barýardy. Oňa gowy ýygy edip pul kömegini etýärdi. Ýöne gyzy haçan 10 ýaşyna ýetenine Kakasynyň hiç ýyl habar bolmaýar. Ol hiç ýyl gyzyny görmände gelmeýär. Ol ýaşap ýören ýerinden hem göçüp gidipdir. Ol barada adamlar başga bir gurrun tapyp, oňa täze bir aýal tapyny, şoň ýany göçüp gitdi diýen ýaly gurrunlar dörapdir. Oňa Diana'ň ejesi hem inanýar we gyzyna da şeý diýip aýdylýar. Gyzy hem islese islemese inanmaly bolupdyr. Ýöne ol iň bolmana kakasy bilen ýylla bir gezejigem bolsa, görşesi gelip, her dowlan gününe kakasyna garaşýardy. Diana kakasyny hiç düşünüp bilmedi. Onuň beýdip taşlap gitmegiň sebäbini tapmaýardy. We onuň kakasy bilen ýakyn bolandygynyň sebäbi bagtyna kakasynyň öz fotostudiosy bolup, ol suratçy bolup işläpdi. Ol öz gyzyny hem suraty düşürmäni öwredip, kiçilikden gyzynda suraty bolan ören ulgawy süretdi. Diana hem olan soň öz fotostudiosunu açýar we 2003-nji ýylda täze bir iş boýunça proýekte başlaýar. Onuň proýekti köçede ýaşaýan öýsiz adamlara kömek etmek maksady bilen başlanan proýektdir. Diana Amerikadaky ştatlaryň köpüsine aýlanyp, köçede ýaşap ýören adamlaryň suratlaryny düşürip çykýar. Haçan Diana suratlaryň toplumlaryny ýygnap, 10 ýyl soňra, ýagny 2013-nji ýylda bir-birden suratlar görüşdirip oturka, bir adamyň suratyny gaty kengdigini görýär. We onuň ejesini görkezýär bolan, görüp otursa, onuň öz kakasy bolup çykýar. Ol adam gaty ütgä gidipdir. Ol köçelerde ýaşap ýörşüni hiç ýyl tanar ýal däldi. Ejesi hem zordan tanýar. Diana bilen ejesi gözlerinden anmaýarlar. Diana kakasyny ören gynalyp onu tapmak maksady bilen suraty düşen ýerine bark görýär. Ýöne kakasyny otadan tapman näçe watlap gözleýär. Ahirinde de tapýarym. Açan ol tapan wagtynda kakasy köçäň bir gyrasyna durup, biri bilen söwüşýärdi. Ýöne gynansak da Diana kakasynyň ýanynda hiç kim ýokdy. Ol öz bilen gürleşýärdi. Diana başda näme bolýany düşünmeýär. Soňra seretip görse kakasy şizofreniýa keseline duçar bolupdyr. Ol kesele duçar bolanlar bolsa, kellede bir näsazlyk döremeniň esasynda daş töwerekde näme bolýanyny düşünmeýärler we öz etýän hereketlerini hem aňmaýarlar. Helki 10 ýaşyna taşlap gitmeginiň sebäbi hem şol eken. Göräňizmi? Diana helki aýdylan gurrunlara inanýar, ýöne görüp otursa, ol bolandatlar kakasynyň yaraman näme etdiýäni düşünmän eden zat eken. Şoň üçin biri bize bir zat diýip aýtsa hem şonuň dol anyna ýetmän inanmaly däldir. Belki bu onanan zadymy tutuşdurmuşmy diýip elbet tarap hem ýetgötüp biler. We ýanky köçede duran ýerine gyzy kakasyna kömek edip, onu öz ýanyna alyp gaýtjak bolýar. Şonda Diana kakasyna seslenip, ýanyna ýörep barýarka. Oňa bir aýal beýdip baryp kösenip durma, ol baryr şol ýerde küçüknäp gymyldaman durýar diýip aýtdyar. Bu sözleri bir hila korkuden Diana ol aýaly seretip, gaçdan ol men kakam diýip gyýgrasy gelip zordan saklanýar. Şeýdip Diana kakasynyň ýanyna barsa da onu tanamajagyny düşünýär. Gyzy bir zatlar edip kakasyna kömek edesi gelýärdi, ýöne näme etjäni bilmeýärdi. Şeýdip ol kakasyny izarlap, töwereklerine bolup turudy düşürip başlaýar. 2014-nji ýylyň oktyabr aýynda Diana'ň kakasy ýüregi agyryp, ýagny parok bolup, hastagana düşýär. Ondan soňra özüniň kimdigini, näme etýändigini barada hiç zat ýadyna düşmeýär. Ýöne şonuň ýüregi agyrmasy oňa ören ul kömek etýär. Şondan soň ol adam birazdan gowlaşyp başlaýar.
Hastahandan çıkan soň Diana Kakasyny öýüne alyp gaýdyp, onu hiç ýanyndan aýyrmaýar. Diana Kakasynyň gowlaşmagy üçin, ähli zatlar ýadyna salmakly üçin elinden geleni etýär. Diana Kakasyna tutuş bolan zatlary gürrüňerip, oňa häl kalan surlaryny hem görkezýär. Kakasy hayran galmakdan başga eder alajy galmaýar. Bir näçe wagtdan soň Diana Kakasy gowsa galyp, ähli zatlar ýadyna düşüp başlaýar. Indi Kakasynyň täzeden durmuşda arzulary, maksatlary bolup, basmol öz dowduk mekany, Günorta Koreýa hem gezmäne gitmekçi bolýar. Diana Kakasynyň ýaşan durmuşy barada ören gynanyp başdaky proýektiň ýygyny dowam etdiresi gelip, şumatam durmuşa geçirýändir. Ol köp habarlarda öz proýekti barada açyklamasynda bu bolan wakany hem gurrun berýär. Onuň proýektini görmek isleseňiz, ýani Google'dan homelessparadise.com diýip ýazyp gözetip bilersiňiz. Ýani proýektiň türkmençe ady öýsüzliň jenneti ady bolýandyr. Ve ol sayta girip özüňiz şol öýsüz gezip gören adamlar üçin pul kömegini hem edesiňiz gelse, donate diýen bölümine basyp pul kömegini hem edip bilersiňiz. Ve ýanky bolan wakany eşdenler soň-soňlar hem Diana'ň ýa-da Kakasynyň öňünden çykanlarynda olara bu bolan waka barada öz duýdaşyklaryny bildirýän ekenler. Ve şeýdibem wideomyzyň soňuna geldik. Hoş, sag bolun.